Mary vilayatynyň Bayramaly we ýol etrap bazarlarynda temmäki önümleri we spirtli içkileri satylýan hususy dukanlara köpçülikleýin reýt geçirilýär. Reýtlerde telekeçileriň ygtyýarnamalary barlanýar. Ygtyýarnamasy söwda edýän telekeçileriň temmäki önümleri we spirtli içkileri döwletiň haýryna geçirilip, olara müňlerçe manat möçüründe jerime salynýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji noýabrda Sewitden maglumat berdi. Häzir bazarlarda temäki önümlerini satýan dukanlara köne egneşikli adamlar girip mahorka ya nas ýa-da spirtli içki sorýarlar. Egerde bar diýip olara temäki ýa-da spirtli içki satsaň onu kanun goraýjy edaralaryň işgärleri köpçülik bolup dukana girip ygtyýarnamalarymyzy barlaýarlar. Ygtyýarnamaň ýok bolsa onu olar temäki we spirt dönümleriň ählisini alyp ýzyna gaýtaryp bermeýärler. Üstesine de 6000 manat jerime salýarlar. Dip Bayramally telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Ol özü ýaly başga da ençeme telekeçiniň ygtyýarnamasyz işleýändigini, muňa ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeleriň girdilmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy göreşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşuldy. 2016-njy ýylyň martynda ýurtda temmäke önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sewdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Şonda Türkmenistanda çilim sewdasynyň ähli ygtyýarlyklary ýurdun sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Bu kararyň izi süre hususy dukanlarda temmäki önümleriň sewdasy dolu diýen ýaly gadan edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçürde ýola goýuldy. Telekeçiler bu gadançylyklara garamazdan özleriniň howpsuzlyk gulluklarının käbir işgärlerine para berip işländiklerini, ýöne soňky reýtlerde olaryň käbiriniň işden boşadylandygyny, käbiriniň de tutsaw edilendigini aýdýarlar. Munun bir näçe günen howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri bazarlara aýlanyp öz tanış telekeçilerine mahorka satmagyň gadaganyny duýdurdylar. İlk wada olar gidläp satyň diýdiler. Soňra da olar vitrinalardaky ähli temäki we spirt dönümleri aýyrmagy tapşyrdylar. Olar tutulsaňyz biz jogap berip bilmeýäris diýdiler. Dip telekeçi belledi. Onun sözlerine göre howpsuzlyk gulluklarının käbir işgärleri barlaglaryň sebäbini Aşgabatyň prokuratura edarasyndan barlagçylaryň gelýändigi bilen düşündürdiler. Barlaglaryň anyk sebäbi aýdylmaýar. Ýöne şeýle barlaglar uly bayramçylyklaryň öň ýanynda ýa-da ýylyň ahyrynda geçirilýär. Häzir bir taraplyk bayramçylygyna az wagt galdy. Dip başga bir yerli telekeçi anonimlik şertinde aýtdy.